Gelneje tortuň a süýji eken. Aman kim? Aman hamy? Döwran aşy bolaýypdyr. Deň etmän, duş etmez diýýär. Läläm sen aglasaň, aglaýar älem, Ajy gözýaşlara sil bolup geçdi. Hä mama? Öýdemi? Men bar. Onuň inişgenjem bar. Inişgenjemmi? Ysmanak ýok ýör. Börek bişirjek bolýar. Hawa. Bolýa mama. Ykbalymy örtedi yşgyň oduna, Aýralyk ýyllary kül bolup Eneşgelje! Näme? Mamam jaň etdi, un aş bişiriň diýýä. Wiý, aşyp şeýlemi? Hä, bor-da onda. Mekanjan, howlugyp bezenip gideniň başa barmandyr-a? Gyzyň göwni näzik bolýar diýip eşitmänsiň öýdýän. Heý, Aýnurum, senden başga maňa düşünýän ýok-da. Biz entek Orazgülüň gözüne görkezeris. Öý, dostuňam a gelýär ýalpyldap. Hany. Salowmaleýkim. Gowumy dost? Gowy, gowy. Han çarpytyçy bäş oglundan birden öýerýär diýip eşitdik. Senem dostum bolup aýdaňogaý. Kakamdyr-da, ho, bilýäň-ä özüň. Aýdaýmaly-la, ho. Atamlar gidip geläýeli-le. Hä, baryp gaýdaber. Bolýa. Salowmaleýkim Maýa eje. Eneşgenje, gowy ýagdaýlaň? Gele gör, geç. Tüweleme, gözüň aýdyň, aldyňmy diplomyňy? Hawa. Tüweleme, gutly bolsun. Sag boluň. Maýa ejem işdemidi? Hawa, daýzam işde şu wagt. Jaň etdi, geler. Tüweleme, men gidemsoň bu ýerlerde köp zatlar üýtgäpdir-ow. Ahyr Kerim dädemiň törüni bezäpsiň-dä. Ho-o-o! O, Maýa eje, salowmaleýkim. Begmyrat jan, sag-aman geldiňmi, balam? Be, Gowy ýagdaýlaň? Halyma şükür, özüň meniň. Diplomam aldyňmy? Hä, aldym. Gutly bolsun. Gören-eşideniňden gürrüň ber. Nähili pereň illeri, o ýurtlar nähili? Maýa eje, dogrusyny aýtsaň pereň illeri diýseň owadan, gözel şäherleri bar. Köp-köp täsinlikler bar. Ýöne men öz ýurdumyzy küýsedim. Enem jany göresim geldi. Enemiň ysmanakly gutabyny iýesim geldi. Maýaja alabaýymam göresim geldi. Oglum indi sen şolaň dilinde-de gepläp bilýäňmi? Hawa Maýaja, men o ýere fransuz dilini öwrenmäne gitdim-ä. Berekella. Wiý, ýogsa-da Maýaja men size sowgat äkeldim. Aý, wah-eý! Ine bu Nämetjik azara galyp otyr. Hakyky pereň illeriniň müşki anbary. Taňyrýalkasyn oglum, taňyrýalkasyn, azara galyp ýörmelem däl ekeniň. Eý, Maýa eje. Waý, beň geň zat. Maýa eje, onda men ýöräýin. Dur, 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 dur. Eneşjanyň unaşyny içmän gidip bolmaz, balam, otur, otur. Unaşa geljek zat ýokdur-la. Gapdal duraý. Aý how, Selbi jan. Şumat alma iýmek hökmanmy, biraz çydaý-da, garaşaý-da. Bolmasa sen almaňy iýip bol, menem şeýdip ýüzüňe seredip garaşyp oturaýyn. Annaguly, portret. Ow, Selbi jan, goý şony, goý, biraz gaýrat et. Ýaňky oturyşyň ýalak otur. Hä, gutarýan häzir, birazajyk galdy. Selbi jan. Sen oýnaňda gaşyň kakyp. Selbi. Şumat şu taýda seň aýdymyň gerekmi? Uff! Annaguly, sen meň suradymy on ýyldan bäri çekýäň. Gutarman geçdiň-la. Ýadamadyňmy? Ýadamok. Ýanyňda ýaryň bolmasa ýeke gezmek kyn gelen, jan gelen, jan gelen. Wah, balajyklam-eý, aý, çagajyklam-eý, waý, jüýjejiklam-eý. Sallaklygyň nalasyn, sallaklygyň nalasyn, özüň bilýäň jan gelin, özüň bilýäň jan gelin. Gelin gelse öýe, elimden işim alsa, Haý irden turup gaýyn çaý içjekmi? Ýanyňda ýaryň bolmasa ýeke gezmek kyn gelen. Bala çepbe jana. Olam döwranymy. Onsoň ana Eldar janyňky. Begmyrada Mekana. Wüý hany ata janyma. Ana bilim ata janyma. Turuň-a indi, turuň-a, beýtmäň-ä! Jan gelen, jan gelen. Ene, ýumurtgaň ýanýa, ene, ýumurtgaň ýanýa. Wah, çagam, baryp doganjyklaryňy derrew turdy, ýorganlary çek üstünden. Eldar, tur oglum! Salowmaleýkim ene. Salowmaleýkim. Otur balam. Ene salowmaleýkim. Gel-ä, gel oglum. Itler gezip gelýärler şu wagt. Itler diýende çepbe. Näme? Meni kowdy hem-de itler aldy-da. Hawa. Ana olaň ikisi. Satdym. Oňartsyň. Papagyň bilen penjegiňi bir aýyrsana-ow. Çykarjak däl-ow. Döwran jan, otursana oglum, şu geldigi şu çepbäme azar berýäň-dä sen. Edil basdaş çaga ýaly-la, otursana oglum, işiň bolmasyn. Dogry-da ene, öýde-de şu papagy, toýda-da şu papagy. Çepbe jan, agam, papagyňy bir aýraý-ow çöregi iýeňde. Aýyrjak däl-ä şola. Men özüm bilipdim şuň papagy kellesinde. Çepbe, aýraý-ow şonyň-ow. Aýyrjak däl-ow jigit. Gör-dä. Çykaraý oglum, çykaraý. Aýdanymy edäý oglum. Bor ene, sen diýeňsoň aýraý. Ýogsa men aýyrjak däl. Aýyrdanyny o taýyňa bu ýeňiňi nämä goý. Ene, bu ýeňimi çykarsam ýadymdan çykýa geýemde. Bu Begmyratjan sen näme iş zadýoň oglum? Al oglum, al. Aý, ala gözli bir per. Eje salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Salam, oňatmyň? Işdäňiz açyk bolsun. Ýördüňmi sag-aman? Çepbe, senem bu gün ir turaýdyňmy? Sen tuzaryň görüp, Obany tuzlaryň ýaňşa-how. Aý, nädýäň-aý, kaka, günde altyda men itlerimi gezdirýän-ow. Hä, şeýlemi, aý, berekella. Sen gowy äkidip gel şuny çepbe-çe. Atajan bar-a-how, kaka. Atajan agam-aý şu wagt mekdebe gitdi. Bar ertde gel-aý, näme ýumuşmyş ol. Kak, şi. Bäş sany ogluň bolandan, on sany gyz bergili bolanyň gowy-da. Aý. Kaka, çaý içsene. Mekan, Saňa Orazgüli bermediler-ow. Beý diýmesene Döwranjan. Şu Mekan ýaly oglum bolsa baý gyz taparyn-a. Hä. Oguljan diýip bir daýawja gyzym bar diýýär. Şony çykaraýyn diýýär. Onsoň berje ol. Döwran, bir pikir bar. Ene? Hä. Dur, dur. Soň aýdarys häzir ene. Hä, bolýa. Aýyr-how şuny, o gözüme sokýaň-a. Çarjan, senem oglum haçan görseň şuňa degip dursuň, beýtmesene. Ene, indikile şular bilen naharlamasana meni. Hak. Çagalyk almaň eşegiň şu. Ana, ana öýkeläp gitdi. Bolýa-la kaka beýtmenem dälmi? Nanyňyzy iýseňiz-ä-how. Men muny iýmem özüm alyp gel. Şu daşynam iýip gitjek. Ine, çepbe gidýän çagyrasyn. Ikisiniň toýuny edäýsek nähili bor? Kömek. Çepbe bilen Oguljan. Wah, balajygyma döneýin. Wah,.